Salam qadirli vatandaşlar, salam mehribany illeşler. Salam Serdar, Tuğçe, gowum ýagdaýlaryňyz. Hoş geldiňiz bugünkü gepleşige. Aleykümselam. Vatandaşlar. Salam salam geçýärsi. Indi bugünkü gepleşigimizde şol Türkmenistanyň düýbüni tutujy edebiýatyny, magaryfyny düýbüni tutujy Muhammed Atabayew barada ýani biziň bir bilmeýän şahsiýetimiz ýene-de ýüze çykdy. Ulakan taňrylkasyny aýdýar şu zihinli adamlaryň şo wagtky Türkmenistan düýbüni tutujylaryň bardygy barada bize ýetirýänleriň ýanky üstün açýanlaryň ählisiniň jany tagy bolsun. Ine biziň ýene-de bir iýleşimiz Muhammed Atabayew ady. Ol şu Türkmenistan ýangy 1885-nji ýylda doglan bolmaly. Ýalňyşmasam dol ýadymyjyny görmesem 1916-njy ýylda ýok bolýar, ýanky bir saý sebäpler bilen kelle agyrsy bolup kelle agyrdan ýok boldy diýip ýazýarlarda şu arhivlerde aýdylyşyna görä. Häzir bizde şol Muhammed Atabayew barada gurrun ederiz. Onun eden işleri barada ödem jemi bir 30-31 ýaşapdyr, 31 ýyl ýaşapdyr şol döwürde. Eden işleri barada Türkmenistanyň Türkmen halkynyň bilimli, ilmli bolmagy barada şolara mektep açyp berip adamlara öňüne açykça edip köp ýanky propaganda işlerini ýürüdipdir. Çağılanmady, gelin gydlanmady, oglan şoklanmady, hemmesini okutmaly, terbiýe bermeli, bilim bermeli diýip gaty jan edipdir. Hem şo ýerde Zakaspiýska tüzemli gazeta diýip bar eken şo döwürde arhivlerde oňun suraty zady bar, ne dokumentalny film goýuldy düýne öňünlikde. Türkmenistan Hesem kanalyna ýerde. Ana şo ýerde şo gazetler hem görkezilýär, başga da gazetler bar eken o döwürde çykýan gazetler. Ine şo ýerde özüniň eserlerini neşir edýän ekeni, goşgularyny neşir edýän ekeni we esasy üns berýän zady gelin gyzlary bilimletmeli diýip köp agdýan ekeni. Şo barada bir gurrun edeliň şuň watandaşlarymyzyň köpüsi bilýänler Muhammed Atabayewiň kimdigini birazjyk şo hakda gurrun edeliň. Tuğçe hani senden başlaýsak. Sağ olun Aleykümselam. Bizlerin bu bilim Türkmenistan'a ilk bilimi getiren Muhammed Atabayew magarifçimiz. Men aytmak isteyen zadım şu tarihte şunun ýaly akıllı bilimli adamlarımız köp bolandır ama bulary ýüze çykarmapdylar. Bulary ýüze çykarsa kim bilsin nämeler nähil bir akıllı bilimli adamlarımız çıkacak. Arşiv açsalar ama arşivi näme üçindir açmaýarlar Türkmenistan halky. Şu näme üçin gorkýarlarmy? Şuň ýaly bilimli adamlarymız çykar diýe. Tarihte köp şuň ýaly akıllı türkmenler bolup geçen. Mene gorkýarlar diýip düşünýän şu türkmeniň aslyny bilmedik, taryhyny bilmedik türkmen gözi açyljak däller. Ine şu Muhammed Atabayew üstün açan ýanky türk diline terjime edipdir-de şu ähli eserlerini, zatlaryny, goşgularyny türk diline geçirip ine bir de hödürläpdir şol Söýegiv bolmaly, Murat Söýegiv diýilýär. Biziň watandaşymyz gaty minnetdar. Arhivden hem bolsa, nireden hem bolsa alyp tapypdyr, terjime edipdir. Şoňa sag bolsun aýdýas, ine bizem şu ýerde giňişleýin şo barada gurrun edýäs. Watandaşlarymyza ýetirýäs. Şolary ýaly başga da dogry aýdýan Tuğçe, başga da bardyr biziň bilmeýänlerimiz tek ýöne arhivleri eger ýok edilmedik bolsa biziň tek baramyza uzatlanan üstüni açar. Nesip bolsa. Ne bu barada Serdar, ha? Şuna belläp geçin bir näme üçindir bizlerin klasik şahyrlarymyzyň kitaplary, goşgular, taryhymyz başga döwletlerde, ösen döwletlerde, arşivlerde durýan bar. Kitapxanalarda bizlerin Türkmenistanda şu klasik şahyrlarymyzyň kitaplary, poemalar, eserler, yani hiç
yok hazır on ýaly okulacak kitaplar. Gadymky tarih kitaplarımız, tarihteki yazan klasik şahyrlarymyzyň kitaplary yok. Şunu belleýin dedim. Buyurun Serdar ağa size söz berelim. Şu ýerde Ýene men bir Serdar başlamanka şu aýdyp geçen zatlarynyň ýa-ni bir etap aýdyp bereýin. Ne ýa-ni bilim barada gurrun edipdir. Ýaşlary, çağalary hökman gelejegi biz bilimli etmeliriz diýip köp aýdyp ýazyp geçipdir. Onuň bu aýal gyzlar barada ýazyp geçipdir. Hökman bilimli etmeli. Bilim bermesek bizim aýal maşgalalarymyza olan gelejegi garankydyr diýip. Ondan soň aýal gyzlar näme gyz çağalary näme üçin türkmenler satýa mal satan ýa satýa diýip bu zatlar barada aýdyp geçipdir. Onuň egneşik barada aýdyp geçipdir. Bizim türkmenlerimiň ýalňyş ýa-ni diňe bir gyrmyzy eşik giyipdirler. Gyrmyzy keten köýnek bilen gyrmyzy don giyipdirler. Ne şu barada aýdyp geçýärde. Ondan soň bileýleki materiallardan tikilen eşikleri giýsek has saglykly hemem has arzan düşýär diýip bu zatlara aýdyp geçipdir. Şoň üstünden haýsy ýa-ni neme aýdyp geçen zatlarynyň etaplarynyň üstüne durasyn gelse Serdar haýsyny aýdasyn gelse başladyny. ýene bir geçýärde onlar seyircilerimiz indi Muhammed Uli Atabayev oldu geçýärde. Ahal vilayetin öň Kesarkaş diýip atlanýar eken de atlandyrylýar. Kesarkaşyň Nohur owasynda doğulan 1885-nji ýylda. Bunyň ýani kakasy diýeli, kakasy Arçyn oly işläpdir şo döwür. Öýle döwründe Arçynyň oly. Soň yetkinjek döwründe buny Ors türkmen dili mektebine yerleştirýärler. Şo taýda 20 ýaşynda mektebe utarýar. Ondan Taşkentde uradýarlar. 3 ýyllyk mugallimçilik taýinlanýan seminariýa diýip ýazýarda. Şol 3 ýyl şamydyr şo döwrüniň okuw jaýymydyr. 3 ýyl taýin utarıp gelen soň ýene de bir ýazlyk bir 3 aýlyk Sankt Peterburgda ýene kurs geçip gelýär mugallimçilik barada. Indi bu öz ýaşlygyna garamazdan Muhammed Uli gaty zehinli bolupdyr, ýani öz düşünjesi bolupdyr. Ýani şu bizim türkmenlerimiziň gündelik durmuşynyň ütgetme girilmeligini birinjilik bilen şu bilimi progressiv ýani öňde gidejilik pikir bilen okuw çağalara okudyş görnüşiniň täzelenmeligini ýani täze metod boýunça öwredilse şol has şalt öwrenjekdigini ýazmany, okumany has şalt öwrenjekdigini barada aýdyp geçýärde. Şol indi Muhammed Uli Atabayev döwründe bir näçe ýyl ýa-ni Tüzemne gazetede işleýär, şo öz makala çap edýär. Şu bizim milletimiň içindäki ähli problemalary, meseleleri görüp bilipdir da ýani ütgetmeli, ýani köneden gelýän şeriat diýip aldanyp gelen şeýle adam däl. Ýani nakyllar, yerliksiz nakyllar barada aýdyp geçýär. Den allanmadan haklarynyň we başarnyklar barada aýdyp geçýär. Gyzlarymyň ýani kaçyny däli mal hökmünde satylyş barada ýene atalara gaty neme diýär da üstlerine durup kaýnyp geçýär da ýene atalara. Jahil bolmaň diýip ýüzlenýär. Şol ortada indi teknologiýanyň hem şu bilim üstünden gelýändigini bilip ýurtdaşyndaky ýani täzirler bilenem ütgeşik täze hünärler bilenem diňe şu bilim üstünden geljäni bilipdir. Şoň üçin tezden tez ýani hojalar bolarmy ýa owadaky ketgudalar ýaşulan üstü bilen ýani şolaryň kömegini isläp bir çözüm tapalyň bir ýagdaýymyz bolmaýar. Türkmenler hemme milletlerden iyide var ya diýip ýani şöyle janyp millet üçin, watan üçin ýani Muhammed Uli işleýän döwründe
öz owasynda muallimçilik edýär, öz puluna we çelekenden gelen kömeklerini üstülen mekdep açýarlar da çağalar okuwa çağırýarlar. Öz täze metodlar bilen okutýar da şulardan çeleken adasında da çelekenin halky gaýdlaryny, oglanlaryny okutmak üçin täze metodlar okutmak üçin ýani mekdep açýarlar. Öz döwlete garap duran oklar da şu wagtky padşah döwlet, Orta padşah döwlet imperiýasyna özleri mekdep açyp muallim tutup çağlaryny okutýarlar. Buňa da öz tarapyndan gaty begenä da gidip gelip şu metody ýaýratmalydygyny, ýani öz metodunyň, ýani öz göwnüne bolan şu täze metod ýa-da progressiv çal tokalyp bolýar ýa. 3-4 aýyň dowamında ýazmanam, okamanam öwrenýär ýa çağalar. Şonuň ýaly bu indi şeýle bir filmem ýani YouTube'dan bir film alyp goýulan halkyň sesinden tarapyndan men şeýle Aydylman, şu filmde Aydylman geçilen zatlar gatyken. Yani Muhammed Atabayev 31 ýaşynda kellary tarapyndan bir erwet kellary diýip ýogalypdyr diýerler. Ol hakykatan hem şeýlem ýa oňa kömek etdilermi Rus imperiýa tarapyndan? Ondan garaşdy 92-nji ýylda düşürilen telefilmde köp zat Aydylman geçilýär. Bizden şolaň üstünde durup geçmeli da halka ýetirmeli. Şimdi şol serediň arçyn bolupdyr diýär da Ketkuda KKS bolan indi Rus imperiýasynyň hem ýagdaýy nähili ýerde şolar bilen iş çalışýan adamlaryň çağalaryny okudýarlar, özlerine peýdallaryny ýalar da şu döwürler. Edil şu wagtky bolşýaly. Ýöne bularyň pikiri tersine gidýär. Muhammed Kulinyň genindaky türkmen gany milletçi bolup çykýar da. Şeýle öz halky üçin azap edýär, okuýar gidýär, her tarap ýol gözleýär, halkyndan kömek sorýar. Şu durum ütgetmesek bolanok biz izah alýas diýip. Bilim ýani Orta imperiýasynyň peýdasyna bolmaly däl da. Tersine gitýär. Ýani ýoldaşlaram, ýandaky ýoldaşlaram Gaýsy Atabayev diýdi. Bir näçe biziň bilmeýänlerimiz bardyr injek. Biziň bilýänlerimiz gatar da. Bular Tarih ýaş türmäde wasiýalar başda howa. Ýygyny ýalar da sen pan-türkist diýerler sen. Biziň ideýamyza garşy çykýan sen türk diýip, sen natsist diýen ýaly şu wagtky ýaly aýtýarlar ýaly. Şeýdip bular türmä was görýärler, onda da ýok, öz ýolundan dänen ok bolyn aýyrmaň uğruna çykylýar da. Şu ýani türkmen gaýdlarymyzyň diýä başarnyklary gaty uludur diýär da, ýani zekindi diýär. Şeýle dünýä ýüzünde halaýynda biziň türkmen gaýdlarymyz ýaly dokuyan zenalar ýok diýär da. Şolaryň diýä nähili diýem bilimsizligi biziň atalarymyzyň, kakalarymyzyň, erkeklerimiziň günäsidir diýär. Şolar okutmaly gaýdylary ýaşlygyndan diýär. Beýlek ol erkek olanlarla deňne tutmaly diýär. Şeýle bilimsiz ene çağatna näme öwredipdiler. Gaty bir hili näil filosofiýal adam bolan da özünde dören da şu pikirleri. Türkler dere düşünür diýme. Borslar filosof diýär. Şol öz pikirlerini durmuşa geçirjek bolupdyr da her zat edipdir. Indi telefilmde aýdylýar ýanda ýoldaşlary bile milletçi ýoldaşlary bolandyr ýöne olar bar hiç ilgili de nokta. Teňe ýüzleje aýdyp geçýärler da. Soňra bir näçe makala, 10 makala ýazýar şu tüzemle Zakaspiska tüzemle gazete diýär. Her ýerde nämäniň öz ýurdumyzyň meselesi, problemati barada aýdyp geçilýär da. Şonu düzeltmeli diýär. Şöyle şu wagt aýdan ýarma üçin ýene goşap men üstüne. Ben söz alıp geçerim. Aha, aýdy ber. Burada şu Magarifçimiz bilim sistemasını getiren Muhammed Kulu Atabayev köprüm ayal kızların
bu haklar hakkında üstünde durup geçen köprağım. Yine berde mesela şu bu temadan uzakrak da bugün Türkiye'de ayal kızların hakları günü 5. dekabr. Şu bizlerin yine mesela Türkmenistan'da barmış mı yalı gün belleniyor mi? Ayal kızların hakları diye. Şurada yine Muhammed Kulu Atabayev ayal kızlarımız cahil bolsa toplum toplum cahil boluyor. Yani nem üçünden de çağan yetiştiren ayal kızlar. Ene bugünkü kızlar ertir ene olacak, eceb olacak. Çağa doğuracak. Bunların elinde şu ulalan çağa ne kadar zeki bolsa, akıllı bolsa çağan şumyalı akıllı zeki boluyor. Şunun için köprağım ayal kızların üstünde durup geçmeli. Hakları hakkında köprək nem etmeli. Şu Muhammed Kulu Atabayev hem köprağım şu kızlar hakkında, ayal kızlar hakkında nemeden hakları için savaşan, göreşen. Şu 100 yıl aşan yine bir asırı aşan şu vaxtlar ayal kızların hakları hakkında ayrılıp geçilen ama hazırki dövrde, ösen dövrde 21. asırda hiçbir ayal kızların hakkı yok Türkmenistan'da. Doğru. Şunu aydınladım. Ayta gittikçe iyi de çekiliyor, iyi de gidiyor da ömkü daşa sıra yetti deysen ama oluyor. Yağdayımız yani bilim yağdayımız ahli taraftanım, ahli vurdunum alamada iyi de gidiyor Türkmenistan hazır. Yine şu neme yadıma düştü men. Şu geçen asırın yankı ayaklarına, neme başlarına, 19. asırın ayakları, 20. asırın başları, şol 8-nji 10-njy ýyllar 15-nji ýyllar töwerekleri ýanky Gaýgysy Atabaýew dagılan universitetleri okap ýanky Türkmenistana gelip bir näme de bolsa bilim alyp Türkmen döwletini, Türkmen milletiniň bilimine üns berip gelejegi üçin alad eden adamlar bize longsan gaty köpdür ýöne bilmeýärse olaryň näçesi öldürilipdir, näçesi ýok edilipdir, näçesini bir bir saý sebäp bilen öldürli, kellardan öldü diýen ýaly ya olara bir zäherlenip öldürilmi, zyndanlara oklanmy, biz o zatlary bilen yok, taryhlardan aýryp ýok edipdirler, ýanky muzeýlerden hem Gaýgysy Atabaýewiň ýanky pamitnik bar, heykellerini hem çenni aýrypdyrlar. Men eşitişime görä muzeýlerden hem ýok etdiler. Öňler kitaplarda biz okan döwrümizde kitaplarda zaten da yüzleyce geçiliyette ne Gaýgysy Atabaýew ene planjyla dogully awtobiyografiýasyny geçýärdi. Ýöne on eden işler barady. Eden ýazan makalelary barady. Türkmen halky üçin ullukan eden bir iz galdyran zatlary barady. Bize aýyşsat aýdylmandyr. Diňe yüzleyce dogulan ýeri ýanky eden okan nimesi mektebi ölen ýyly ýöne şonu Orslar öldürdü diýbem hiç ýerde aýdylan ýat neme atyldy zat diýip halk düşmany diýip atýarlar. Buna aýly halk düşmany bolýar da ýene logikasy gyan zat derler edýän işleri ýene halk düşmany edip görkezýär halkyň ağlaba bölegi bilýänler, düşünýänler de şo zatlaryň many düşünse de sesini çykarmanyrmy. Bu zatlaryny o taryhda galan zatlar da biz doğru anyk bilmeýär ýöne şolaryň öz ajalyna ölmedigini bilýär. Ýöne şol ýene de Ors milleti bize gaty kömek etdi, ulu kömek etdi, gözümizi açdy. Bir de çıra çekip berdi, elektrik çekip berdi diýenler bar. Inni elektrik çekenen bolsa özleri üçin çekenler. Sebäbi Orslaryň 50%-den köpräk Orslar ýaşaýatda Türkmenistany. Çekenen bolsa tualet getirenen bolsa başga demir ýol çekenen bolsa diňe özleri üçin sebäbi Aşgabat, Moskwa demir ýol gurulanyna 1880-nji ýyllarda guruldy. Şol demir ýol. Onam ýene de bir şu kitabyň adyny aglap geçeýin. Zavoyevание Türkmenии diýär. Şu kitap nädip basyp almaly Türkmenistany diýen nime kitabyň ady şeýle. Kim ýazary kim? Ýazany ýanky nimede bolmaly. Men nädir ýadyma çynok ýazan awtory. Ne şol ýatylajak bolýan awtoryň ady ýadyma çynok.
Ya Rus mu? Kuropatkina değil mi? Kropotkin ediliyordu. O sağ ol yatlar. Yine şol 1836 yıldan başlap şol aralıklarda 1800 yılın ayaklarına çenni. Şol kitapları zatları yazıp şol Türkmenistan'ın üstüne, dige Türkmenistan'ın der, Orta Asya'nın üstüne işleptirler de ne basıp almalı diyen nemede pikir bilen, şol plan bilen işleptirler. Şonun yazan kitapları var, şu Kuropatkin'in Zavayıvaniye Türkmeniye diye. Yine şol maksat bilen edilen bolsa diýmek demir ýoly Türkmen milleti üçin gurmadyk bol. Türkmenler gatnadymy? Şol Türkmenler gatnadymy? Şol poýuz bilen Aşgabat, Moskwa aralygy 800-nji ýyllarda, 1880-nji, 90-njy ýyllarda Türkmenler gatnadymy? Ýok. Şo Türkmeniň territoriýasyny, büsbütün kartasyny alyp şo ýerde yer asty näme baýlyklar bardygy barada ýazýar şo kitaplarda. Bir iki tane kitabı var o. Şu yer astı baylık kaysi regionlarda näme yer astı baylık var. Şoňa çen niye diye. Näçe tane derya geçiyor. Nirelerden geçiyor. Nirelerden başına kayıyor. Nirelere bar kuyuya. Kaysi denize var ya. Kaysi derya. Näil territoriyası. Pesli yerler, beykli yerleri, ıslı yerleri, nemirak yerleri var niye diye. Şor yerlere çen niye diye. Şu kitapta. Yankı haysi yerde mes toprak var. Nirede näme eksen näme göğürüyor. Jemi hemme dadyny izarlapdyrlar, hemme dady ölçürüp, döküp, ýa-ni kitaplar ýazypdyrlar. Haýsy tarapyndan başlamaly, näde basyp almaly? Gara ol Orta Asyanyň ýa-ni düýeli geçmede köp ýerleri toprak ýa-ni çöl bolan soň, gum bolan soň düýeli hereket etmeli. Maşin batýa onan bilýärler. O döwürlerde bir maşin da adam ýok. Düýeleri transport tökmünü ulanıptırlar. Düýelerin özlerini iyesi dalsalar, özlerinin seredip bilmejegini, öldürjekdigini bilip, ýa-ni ilatdan iyesi bilen bile ýa-ni arenda alýarlar, satyn alýarlar. Düýäni ýöne iyesi ýanyna bolmaly. Şonu düýe uzak ýaşaýar, uzak möhletlik hyzmat edip bilýär. Diýip şo pikir bilen iyesi bilen bile satyn alýarlar. Düýeleri. Şeydip bir regiondan, bir vilayetten, yani başka vilayette, bir kıyı hanlığından Özbekistan'ın territoriýasyny, Türkmenistan'ın Kaspiýa çenini şolary ýaly neme ekspedisiýalar edipdirler de. Gara üstüne Türkmeniň üstüne gowy işläpdirler. Indi şon näme üçin aýtdym men bärde Aşgabat, Moskwa demir ýol näme üçin gurdular? Şol yer asty baýlyklary ýa-ni bu ýerlerde paxta ekilýäni, olarda näçerek giýde alyp boljagyny, başka nämeler ekip bolýany, neft nirelerde çykýany, gaz nirelerde ýataklarynyň bardygyny barada izarlap, ölçürüp, ene şo kitaby okusaňyz, watandaşlar köp zada gözüňiz açarsyňyz, gözüňiz bile görersiňiz. Inni şol ors bize çıra çekip berdi diýenler, ýa tualet gurup berdi, ýa demir ýol gurup berdi diýenlere aýdasy melýär. Eger şu döwürde orslar gelmedik bolsa, näme bärde ýine de sonra berenine, watandaşlama da sonra berýän. Eger şo döwürde orslar gelmedik bolsa, Atabaýew ýalar, gaýgysız Atabaýew ýalar, ýa Muhammed Atabaýew ýalar, ýa Nidirbay Aýtak ýalar, başga da bir näçe onlarça ýa-ni biziň Türkmenistanyň düýbüni tutuculary orslar öldürmedik bolsa diýeli aýdar. Orslar ýok bolan bolsa, biz Türkmenistan ne derecede ösürdük şu neçenni? Çariva, hazır yani territoriya hakkında biraz durup geçtiniz de her yerçenden Türkmenistan'ın keşfedilmedik yerleri vardır. Keşfedilmedik yerleri. Şimdi düşünün şu adamları öldürmeyen bolsalar hazır Türkmenistan göz önüme getirip ben bilmeyen nähili bolacağını. Şunyalı akıllı adamlar, şunyalı bilimli adamları alıp öldürüpdiler. Bizler hazırına şunyalı duruma geldik. Şunyalı en neme bilmeyen bizlerin devlet yalı devlet yok. Yok. Bunun yalı zakreti, bunun yalı bir hiç kime informasiya vermeyen, hiç internetin yok. Bilimin en düşük. Yine şu durumda bize hazır. Bolan bolsa ben göz önüme getirip bilmeyen nähili bolacağını. Ne bizim Devletler vardık. Türkmenistan'da başta
özünün yani padşahı bolmadyk, döwletin padşahı bolmadyk. Padşah görmedik ilat, millet boyun eğmedek bolýar. O. Şu boyun eğmenin nämedigini bilenok. Padşahı bolmadyk döwlet. Ine görset ata-baba padşahlyk elýär. Ata-baba. Näçinji ýyllardan başlap, näçinji asyrlardan bäri padşahlar, ýa-ni Romanovlaryň maşgalaty näçe asyr dowam etdik geldi. Iň soňky padşahna çenni 1917-nji ýylda ýa-ni iň soňky padşah Nikolay II öldürili. Şoňa çenni tohum ýydarlap tohumdan tohuma geldi şol padşahlyk ýöredi. Şonuň üçin hem Ortiýedin öz milleti padşahny gören üçin başlan. Padşahny gören üçin boyun eğmäni bilýär. Her kim Size korku çiğinden öňünde boyun eğmäni bilýär. Şolar şoňa tabin edilen, şolar ýaly terbiyelenen, kiçijiklikden çağalykdan ýöne türkmen milleti başdan aýak padşahy bolmadyk. Boyun egdirmek kyn. Türkmen ýigitleri bir sany aty bolan, bir sany ýa-ni gylyjy bolan, ine şu ýigitleri hiç kim boyun egdirip bilmändir. Aty känte goşupdyr şol Türkmenistan almak üçin Göktepe galasyndan öňem Göktepe galasy wagtam näçe adamlar gyrypdyrlar ýöne ýa-ni boyun egmedek adamlary boyun egdirmek kyn. Ene şoň üçin uzak wagt eglep uzak çekipdir ýa-ni Türkmenistany basyp almak. şu Sade menen. Aha, Aydın doğan. Benim bir sözü var. Allah'ınçı Ruslar bize tok getirdi, demir yol getirdi diyenler, cahil adamlar da bunları şu sözünde köpçülük aydiya da şunu böyle ağır nemesi prasyanda. Şimdi ne edip bunu şiyadaya getiriyorlar. Yani Muhammed Tuli, Atavay Oroli, Atavay Gaygısız Atabayev, yine bizim bilmediklerimiz intek arşivler açılsa KGB'nin neçe alimlarımız lukmanlarımız gidendir. Şimdi onun tarihimizi neme diyor, yanlış öğrediyorlar. Onun yankı alimlarımız ayırıyorlar. Şimdi sen anırın boşluk olup dur da onun sana teyze tarih yazıp veriyorlar. Yine biz sana tok getirdik, su getirdik, demir yol getirdik. Nani meni öğrettik deyip. Onun cahil kalan adam ondan durmalı da neme diyor, näme diýerler şoňa aşyk nämesine aşyk diýerler şoňa. O jelladyna aşyk jahil bolup durmaly sen oňsoň. Şu wada çellerde ene şu watlara çellerde ene biziň beýik adamlarymyz ene Sanjar diýdi, Sanjar wakatynda da diýdi. Onuň öňürä 38-de 47-de onuň Sanjardan soňam o ne olar barada makala ýazyldy, ne olan işleri Türkmenistana ýa dünýä ýüzünde görkezildi. Ýoşluk bilen aýrylypdy, oňsoň Türkmen nähili Türkmenistandaky ýaşaýjy milletine garamadan öz ýurduna göwnü geçýär öz ýurdundan. Türkmen may goýsan oňa bir eden işi boň diýär. Te aňyrsy ýok da aňyrsy görnenok taryhyny bilenok. Şimdi şeratlar ýoş ýüze çykaryp ýoş arhivler datlar açylan soň nähili zalymlyklar edilendigi belli boljak da taryhy dikeltmeli. Ne şol serialda ýani tele serialda 1992-nji ýylda düşülen Muhammed Atabayev aýdýar Asiyeteden getirildi ýaşam arhivleri. Sebäbi Stalin döwründe tutuş aneme arhiv şo taýda bolan tarih. Asiyeteden şo taýda Asiyetede bir tarihçi adam şo familiýasy ýazmaşyny şol Türkiýe dünýäsiniň tarihyny täzeden ýazdyrýarlar şoňa. Onuň hem meşe Stalin döwründäki Stalin diýär, Brezhnev döwründäki Brezhnev agam diýär. Soňkular Putin diýär, şo dowam edip barýar da we. Şonu bir ýatlar endi men. Arşivlerin açılmayanın hazır şu yolların açılmayanın sebebi şu arşiv açılmasından korkuyorlar. Arşivler açılsa içinde nämeler çıkacak erden. Nähili tarihimiz çıkacak. Edil häzirki döwürde Putin'in başa gaýrak wagty bizde türkmenlerde gatullykan şans var. Yollar açtırmağa, içine girmäge.
arhivler açmağı. Tebabi häzir Putin gitse kurban ol hiç kim. Hiç kim. Şu bir sany video öňümden çykdy. Kırgızistan'da bir KGB'de işleyen adam 130 1957 yıl 53. yılda mı şunyalı 130 adamı KGB'nin adamları bir stroysuzda duran yere gömüpdiler. Şunu bir sany çopan gören. Kızları bilen çopan gören. Son kızlarına görkezmeyen aytmaňla depdi gören zatınızı aytmaňla ölünçeňiz hem içinizde dursun depdi. Son atası ölen son bir kızı KGB'nin bir işgärine aydypdy. Näme üçin territoriýa hiç kim geçirmeýärmiş. O territoriýa KGB'laryň territoriýasy. Şunun üçin hiç kim girip bilmeýän o ýere. Ýanky çopanyň kızı ulalan soň bir KGB'ni tapıp aydypdy. O gidip bir arheolog bilen gidip kazıptılar. Näçen bir adamın sünnetleri çıkan, kellesinden atılan, kellesi oyulan. Şunu arşivde şu wagtlar 57-nji ýyllarda soň mezarlıklarını tapıp adamlar uju üstüne barıp näme başlattılar adamlarını. Özem en nämeler elit adamları öldürüpler Kırgızistan'ın. Şundan soň şu prezidentinden izin alıp şu mezarlıkları açıp arşivi açıp yani KGB'nin adamı dünya tarihine giren şu bir KGB'nin adamı şu arşivi açıp mezarlıkları açan üçün. Şundan soň 1992 yılda mı neçenci yılda garaşsızlığını alıptı Kazakistan Sovetlerden ayrılıp. Şu mezarlıklar açılandan soň, arşivi açandan soň. Bizlerde barmy şunýaly cesaretli adam arşivi açmağa? Nemede bizinkide de ne tapqır her bir 10 ýyldan şular ýaly arasaçylyk işlerini geçirýärler-de. Her 10 ýyldan. Onu şol atybaba gelýär, ortlar basyp alaly bäri 17-nji ýyl, 20-nji ýyllar şonun bäri gelýär-de. Ne Türkmenistany onun öň basyp alylar. Ýöne 24-nji ýylda Türkmen SSR diýip eglan etdiler. Öz başda bir respublika edenlerine 24-nji ýylda etdiler. Ýöne onun öň basylyp alynan Türkmenistan. Ýöne basmaçylar diýip onam ýanky klişe berýärler de ýanky tagyma basýarlar. Basmaçy diýip. Türkmen öz topragyny ahry, öz topragyny goraýar. Öz topragyny goran üçin, öz maşgalasyny, howlusyny, özünün gary öýüni goran üçin, çağalan goran üçin şoňa basmaçy diýip at berýär. Niran basyp alýar, ortady basyp alýarmy? Ya Kazakistan basyp alýarmy? Näme üçin basmaçy diýip at goýýarlar? Ine şonu beýleki halkyň, jahil halkyň gözüniň öňünde aşak düşürme üçin, garalama üçin klişe basylýan ýanky tagyma şol basmaçy diýip. Aslynda ortlar ortlar gelmäkäde türkmenler ýaşapdyr, basmaçy diýip at goýmandylar bir-birine. Ýöne tirelerden tanıyan ekenler. Plan tireden diýip. Ne şolar ýaly türkmen öz bir-biri bilen tire arasynda beýle buruşmadyga. Men bilem ok tarihte siz bilýän bolaýmasaňyz, siz bilýän bolsaňyz aýdyň. Watandaşlar ýazyň, eger real türkmenlerde basmaçy diýip at berilipdirmi, ortlar gelmäkä. Ene şonam aýdyn diýdim. Şuýda 1922 yılda da olan da son şu Stalin dövründe şunyalı gorkuzypdylar. Şu hem açlık bir taraftan hem gorku bir taraftan. Şu çağa wagtlarym mamamdan çağalyk wagtyňyzy aýdyp beriň diýen wagtlarym korkup iki tarafına garap korkup sessiz aýdyp berýärdi. Çağalyk wagtyny açlyklar geçiren açlygyny, geçiren kıyınçılıklaryny, ikisini dogany beşikde ölen keselçilikden erkek dogany. Şulary aýdyp beren wagty hem sessiz hem korkup aýdýardy. Näçe ýyldan soň garran wagty. Ya şunýaly adamdan gözünün oduny alıp gorkuzyp gözünün oduny alıp aýtmaz ýaly täbi o duwla dirap tama dirap atýan ekenler. Biziň güýçli ahundan bolan şo döwürlerde. Bu ahun niýsem bu atky molalar ýaly o kap bilmeýän 5 manat pul üçin gap beren adamlar däl. O atky ahunlar hakyky okan ahunlar. Okan molalar. O Arap diline o Kur'any okap bilen adamlar. Şolar hakyky terbiýany berýän ekenler, hakyky ýanky wagaz netiýet edip bilýän adamlar eken. Ýöne bulary
yankı milletçi deyip gönü atyan ekenler. Senin ediyen işin bize gerek yok diyen yani manida. Sizin ediyen işiniz ne doğru deyip. Bunlar halkın düşmanı. Yine bar verilen klişe şol halkın düşmanı. Öz Düşman. halkına, öz halkına düşman mı? Yankı adamlar. Yankı mektep açıp görenler, çağlar okudup görenler düşman mı? Biz yine doğrular aydas düşman mı mesela? Halk düşmanı diye bizlerem. Allah. Halk dönük. Hazır başka bir neme. Halk dönüyü. Öňler düşman da az dönüyü. Halkın dönüyor. O indi Vatan dönüyor. nemede ýanky Kırgızlar baradaysak birinji Çingiz Aytmatowadyr belli bir ýazar. Yazıcı. Şonu kakasam şo taýda at öldürilen eken da. Japonya Indi Japonya sattı dep neme o, halk düşmanı dep. indi indi soňky neme baradaysak ýani bizler düşmanymyz atýasa. Indi şöyle bir söz var da kitap pikirlenip bilýän adam üçin ýazylýar, kino bolsa pikir edip bilmeýän adam üçin düşürilýär. Indi şol ýanky bizde göýgörlen kommunistler döwri Dinga Великая Ruсь diýip görkezlen, Великий kommunist diýip görkezlen kino da olar hudorystyny ýasalan kinolar. Jahil adamlar üçin ol dere onan turalar ya aňsady informasiýa o arada hiç ýyl okumaly däl. Bir ýarym saat oturýan bolyn bar görenin keleňe gelip du. Ondan sen öz türkmenine basmaçy diýersiň, olara da bolsa azat edici diýersiň. Ýa-ni kinonyň dowamynda şu adam gidip du, çäreler. Şolun bir öz bolşy kino da sana kino görkezýärler. Ya da ene halk watan türkmen başa diýip gyrypdy. Ya RTV'den oğudan sesli diktirler. Sada bolun sadalykdan ziyan çeken ýokdur diýe. Oğudan ödem tinet görüň şu wagtky TikTok'da, YouTube'da da bardyr halk Ata watan Türkmenistan diýem. Nirde oğudan gepleýän, nirde gowy sesli üstbaş arasaja için birinji piçitleýän eder görünmi soň jahil üçin şap oturýar göwnü oturýar bay arasaja te gowy gepleýär akuratynja eken diýe. Boldy şo kinony ýutdy. Ondan on kellerine pikir girip duran habar yok onun. Başka birinin pikiri on kellerine girip dur. Sen onu ağzına açıp dursa oldu ve aslında on pikir gir ya da kitabı okuyacak olsan gündeyin olmanda bir 2 saatin sarf etmeli oluyor. Kıyın beynin işletmeli. Edesi gelen o telefonda pek oynağa oturanların o oralarda. Ben şöyle diyorum nemesine zalimlerine aşık olup görün Türkmenimiz var da. Gatı doğru. Anna vatandaşlar wagtymyzda azal ýaşýardy. Aýtjaklardyňyz barmy ya? Neme? Yok men de nemen aytıp geçin şu häzirki aýdyp beren Kırgızstanyň KGB-nyň arhivini men şurada şu videonun aşağına linkini koyacak. Görmek isterseniz bolsa girip görersiniz. Bolýa onda sag bolun gelip gyzykly beren gurulmaňyz üçin watandaşlar. Hem sag bolun. Sizin üçin. Sağ olun.